Türkmenistanda häkimetin ýylaty gözegçilik artýar. Resmi derejede adatdan daşary ýagdaý we ýylatyň hereketini çäklendirmek üçin ýörüýte düzgün eglan edilmedik ýurtda akşamlaryna köçe çykýan adamlar tutulýar, soragy çekilýär we jerime bar bolýar. Mary şäherinde akşam saat 22:00-dan soň köçeden ýörep barýan adamlar polisiýa tarapyndan saklanyp, polisiýa bölümine gidilýär. Azatlyň habarçylary 22-nji we 23-nji fevralda akşam saklanyp Marynyň polisiýa bölümlerine eltilen adamlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldular. Olaryň arasynda dükandan azyk satyn almak üçin daşary çykan adamlar, awtologyny ýuwýan, otludan düşüp öýe barýan ýa-da işden dolanýan adamlaryň ençemesi bolupdyr. Maryda polisiýa bölümine eltilip jerime töläp çykan adamlaryň bir näçesi özlerini saklan polisiýa işgärleriniň bölüme alınıp barylmazdan para berip gutulmagy hem teklip edenligini gurrun berdiler. Polisiýa gözegçilik Ýaşgabatda da güýçlendi. Köçelerde, teýilgählerde we jemgyýetçilik transportynda hem awtobus duralgylarynda polisiýa nowatçylyk çekýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary parklarda polisiýanyň gözegçiliginden ýaňa diň jalyp bolmaýanlygyny, her ädimde özlerini polisiýanyň synlaýanlygyny we sesli geplemäge hemde uly ýodalardan sowulmaga ýol bermeýänligini gurrun berýärler. Ýylaty gözegçiligiň güýçlendirilmegi barada ýurt resmiýetlerinden düşündiriş bolmady.